Bu gün men diniňizi kamyl etdim diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýrylmazdan bir 3 aýa golaý awwal şu Hajjatul Wedada. Minada. Men bu gün diniňizi kamyl etdim diýen aýa nazil bolýar şo wagt. We ni'meti tamam etdim, islam uly ni'met. We islamy din diýip sizge ihtiýar etdim, intihap etdim, razy boldum diýipdir Hudaý Taala. Hop, indi şu edilýän soň tapylan bid'atlar e'tigady bolsun, dille bilen edilýän bolsun, ýa meselem ameli bolsun, kitapda-da ýok, gürrüňi-de ýok, bärde tapylan zatlar. Aýa Allah şu aýa nazy bolan wagtynda din kamylmyşdyk. Aýa şu din şu wagt kamylmy ýa bärki çykan bid'atlary etmek bilen kamyl bolýarmy? Eger diýseň kamyl diýseň pes bile ýok, kamylyň üstüne zat goýulmaýar. Eger bu bilen kamyl bolaýsa, onda Allanyň kamyl diýen dini nakys diýdigiň bolar.